السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي Xuday için oturuşuqlığınız, mehabbetliğiniz, duaya hayırlığınız, din yoluna qadamlığınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmemde iyilun içeriğiniz, dost yarınız, kavmu xişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahire saadet gününmek yüze aqlıq versin inşallah. Xuday Teala yurdumuzu parahat edip vatanımızı emniyet, ağzı birlik, iman avri, halal ırzqalan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 55. yaşında Medine-i Münevvere barın 2. yılda Bedir jenginin ahirki vaqtlarına bolan yağdaylardan ve onun içinde çından esasi almalı deflerini beyik Allah Teala köklüdüğünün hizmetine de yetirir inşallah. Bedir savaşı, Bedir jengi tamam olandan soň geçen hafta esirler kafirlerden tutulanlardan İbn Abi Muayt ve Nadir ibn al-Haris olar öldürüldü. Resulullah can sahabalarına genişmeni, din düşmanı, Huday düşmanı olansan, olan kellileri kesilmeli etti ve qalan yağdaylardan Mekke-i Mukarreme'ye haber vardır. Mekke-i Mukarreme'den 1000 nefer dağı qaydıptı. Hadil Mekke-i Mukarreme'nin adamları näme olandan haberleri yok. Ki Bedir jenginde kan kafirler qırıldı. Kan kafirler esir bolly musulmanlaryň eli bilen. Onu hazır Mekke'nin adamları eştena. Ve kana awwalu man qadima Mekke'tel Mukarreme el-Haysaman. Mekke'ye Mukarreme'ye kafirlaryň içinden evvelin qaçyp baran Haysaman diýip bir kafirlaryň miri barıp da qyğıry beripdir. Maňa aýdypdyrlar näme habar boldy? قتل عتبة قتل أبو جهل أمية ورجال سماهم. bir barqyğır verdir. Abu Cehl öldürüldü. Umeyye öldürüldü. Palani öldürüldü. Oluqon adamlardan sana verdir. Ohum bir Safwan diýen biri oturanmış. Olaýdypdyr eşin aklı doğru diýip. Yani şol adam akıllan çaşanlar hesap etipdirler. Aklı var bolsa Abu Cehl falani öldürülen neldir? Musulmanlar 300 neferin döwregi, emma kafirler 1000 nefer bolup gitdiler. Abu Cehl naziri öldürülsin diýip, şu akıllan şaşya haw diýipdir Safwan diýip bir adam.
Qawqulağatım. Wallahi iyi aqil hada fas'aluhu anni. Oturan adam aydipdir, şun aqlıma mı deyipdir. Menni bir sorak görünşi Safwan näme diýbay diye. Safwan öldürüldü diye raşy deyipdir. Ne otuydu abi? Ona aydipdirler Safwan nätti diýeňde deyipdirler. Safwan ine otuy deyipdir o da. Men aklym yerine deyipdir. Ebu Cehl öldürüldü yani. Umeyye öldürüldü, Utbe öldürüldü. Ve ey Safwan, sen däden menen doganynda öldürüldü meni gözüm menen gördüm deyipdir. Ohan Ebu Leheb tebbet yeda Abi Leheb. Ol jeňe gitmäpdi. Ol galypdy. Bedir jeňine bir uzur bilen galypdy. Ebu Leheb bir habar eşitip hawasy gaçyp Ebu Sufyan'ı gözleşipdir. Ebu Sufyan o muğa musulman bolmadyk wagtymış. Oğam Ebu Sufyan gelenne ey doganymyň ogly näme habar boldy dipdir. Bedir jeňine musulman we kafirin arasynda pak dinimizde awwelin bolan olaqan jeň näme habarla boldy dipdir. Ona Ebu Sufyan aýdypdyr. Ma huwa illa an laqiyana al-qawm famanahnahum aktafana. يقتلون كيف شاءوا يأسرون كيف شاءوا ey ağam deyipdir. Bize üç bardık 1000 nefer daha olup tamam teçhizat edeceğimiz uç zadımız tekmil etti. Barıp yönü gerdenimizi olan ihtiyarına koyduk. Olu da halan formasını bizi öldürdüler deyipdir. Ve el ayaklamız olan ihtiyarına koyduk. Olu da halan formasını bizi esir ettiler. Gerek adamlarını, halan adamlarını danıştırdılar, alıp gidiverdiler deyipdir. Ey doğan oğlanım, onu da men şoları kâyimeyen, melamet etmeyen, sevmeyen deyipdir. Näme üçin? Laqiyana ricalun biz. Owadan adamlar wady. Gen açın sünne adamlar wady. Olar da şolara kömekçidi. Göýüňde diýsek göýüňde dädiler, yerde diýsek yerde dädiler. Şeýitdirip gurrun mertduqa şomu oğullarda täze musulman bolan ejije biri aýdypdyr. Tilke wallahi el melaika. Şoň aýdýany ferişteler bolmaly diýipdir. Am Ebu Leheb muny turup gurmana durupdyr. Fa wallahi ma aşa illa 7 layalin hatta ramahu Allah Taala bida faqatalahu. Ebu Leheb mundan 6-7 gece geçenden sonra Allah Taala ona afet etip derdiği veripdir. Hudaý Taala şu dünyada iki tüşletip derdiği berýändir. Bir tovar adamlara Hudaý Taala ders bolsun diýip berýär. Belki öwrilsin diýip berýär. Günäsin ýuwsun diýip berýär. Derecesi kalsın diýip berýär. Emma bir tofarlara Hudaý Taala hem dünyada we ahiratda çekmel azaby diýip berýär. Ebu Leheb jeňe gitmedi, emma Hudaý Taala bir derdi beripdir, betbahtlygynyň süreyim. Hatta özüniň dogallary, oglary da ol ölünden soňra anqıyansaň, porsiyansaň, goýundan da barıp bilmändirler. 3 ayyamin la tuqrabu janazatuhu. 3 günläp janazasynyň maslyk bolup ýatan jesediniň döwrüne adam barıp bilmändir. O Mekkeň adamlar gurrun etipdirler. Tebbet yeda Abi Leheb diýen adam haşy. Özüniň betbahtlygynyň hakynda beýik Allah aýat diýberen adamsy. Ol peýgamberimiz awwelin bar Safa dağın üstüne çıkıp adamları beýik Allah Taala'nın mehabbetine ve imanına çağıranına hey Muhammed oturşundan türün biri işirýän mi diýen adam ha. Tebbelleke diýen adam odal gurrun kan geçti. Hudaý Taala da Rasulullah taraftan tebbet yeda Abi Lehebin ve teb özüň dargamdyň dargamış diýip Hudaý Taala aýat diýberen adamsy. Dert tutup anqyp porsyp 3 günläp goloýundan mark bolmany ahir Mekkeň adamlar gurrun edipdirler. Ey mene bitin Araplar gurrun eder. Öz olaqan ağalaryny jaýlamadylar diýip men bir zat edeýliň diýip beýlen bir ýerden çukur gadyp olaqan bir tayak bilen, agaç bilen, demir bilen içkirişdirip şu çukurun içine oklap gömmäni de adam barıp bilmän anqıyansaň ve qazafuhu bil hijarati min ba'id hatta warawhu on daşdan höl aňyrda durup daş bilen bellep şol çukurun içine nejis kabrynyň üstüne daşdan doldurmadan çüreyim.
Şu düşen daş kabrına düşüp, şu bellenip kabrını daştan doldurupdyrlar. Şeýtirip gömüpdyrlar. Adaňa büýsanma çemenli düzler. Çemen senden gurir jeren eglenmez. Bir 4-5 dakiga bir ders alaýyn, gowkulagasyn. Näme diýip adam özüniň gelşigi bolany gelşigine ağırlanıp beýik Allah Taaladan gafil bolmaly? Gelşigi beren beýik Allah'ın beraberine kuldurluk etjek bolmaly? Näme diýip adam döwrüne daşyndaky adamla yüzüni gözlep el çarfanna ağırlanıp beýik Allah'dan gafil bolmaly? Näme diýip adam entek bir maly mülkü bolanna Kadir Allah'ını ýatdan çykarmaly? Näme diýip özüniň gelşigine dayanıp bir topar özüniň owodallygyna ağırlanıp Märika girenni her kim göz guýugy bilen meni gözleýänler diýip de beýik Allah Taalaň mehabbetinden daşa düşmeli? Aya bir gün ol owodallyk gurýmarmy? Aya döwrüniň el çarpyp onu oynadyp duran adam bir gün daşyndan sawulmarmy? Adaňa büýsanma çemenli düzler. Çemen senden gurir jeren eglenmez. Yaşıllap duran yol boyunu görünsüňiz yaşıllap duran otlary. 3-4 aydan barmay şu yaşıllap duran otla. Tir murdat gelenede barmay şol. Aya insanyň yaşıllap duran ýüzi gözü galarmy kan? Hani 20 ýyl menden olur şähriň içinde men diýen owodallyk bilen, gelşik bilen, mal bilen ma'ruf bolup görün Allah bilen ya gelinden ya gyzdan ya erkoglandan ýerek gitdi şol ey musulman dostlar. Ey jawan dostlar. Hatmen 1000 ýyl menden olur geçen Ebu Lehab'ın gurrundan ders almaly şundan. Döwrüniň adamlaryna ağlanıp Rasulullah ıza veren adam. Döwrüniň bir neçe nejis adamlary güldürjek bolup Peygamberimize eziyet beren adam. Näme diýip ýanyndaky adam ağlanmaly? Hem şol owodallygyna ağlanıp beren bir neçe gelirler, gyýdylar we bir neçe jawan oglanlar 20 ýyl menden ýokdymy? Şähriň içinde ýokdymy? Oboda ýokdymy? Ey musulman dogully hem şola bu kun näme özüniň gelşigini ortağa oklana ya inke aňyrsyndan märtinden gurçyk geçipdim olam. Ya inke ýanaklary we özüniň gelşikleri garynça gurçyga şam bolýan bu mahalatçyly. Adyňa büýsanma çemenli düzler. Çemen senden gurir jeren eglenmez. Hemişe döwrüňde daşynda adam da galarym qadiyam aýlyň. Hudaý iýberenden soňram hökmi hiç zat ýöne geçip bilmez. Allah Taala gowkulagasyň. Kudret kelamynda Sure-i Waqi'a 86-njy 87-nji aýada insana näme diýär? فَلَوْلَا إِن كُنتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ Allah Teala diyor. فَلَوْلَا إِن كُنتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ İnsanın elinden zat gelmeýärligini, ejizligini yüze çykaryp aýdýar Hudaý Taala. Manasyny görsen aýt. فَلَوْلَا إِن كُنتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ Ey insan, eger öz ihtiýaryňa bolýan bolsaýdyň, eger sen Rabbiň beýik Allah ýok bolýan bolsaýdy, tarji'unaha öljek bolup duran adamyň ýanyna otykaňyz, başarsaň şoň ruhuny çykarmany saklaň da şu jesediň içinde diýär. Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Başarsaňyz öljek bolup duran adam, döwrüni gözleşip otykaňyz, hemmäňizden narahat şoň ruhu çykjak bolup duqa, tarji'unaha başarsaňyz şoň ruhuny saklaň jesediniň içinde. Başarsaňyz ýene bir ýyllap saklaň da şoň ruhuny gaýta itiklap jesedine salyň da diýär Hudaý Taala. In kuntum sadiqin. Aýdýan kefiňiz dogry bolýan bolsa, amalyňyzy ortağa oklaň göreýin diýär Hudaý Taala. Falawla in kuntum gayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Rabbiňiz ýok bolýan bolsa, özüňiz öz erkiňizde we öz ihtiýaryňyzda bolýan bolsa, eliňizde kudret we güýç bolýan bolsa, şoň ruhuny saklaň da jesediniň içinde başarýan bolsaňyz. Ahirete gaçyn iýrenmäň. Cezaga şini vermeň başarýan bolsaňyz ýa Hudaý Taala.
Emma qadir Allah'ın hükmü gelenden sonra adam malı da gitmeli, mülkü de gitmeli, gelşigi de gitmeli, devruğunaki de gitmeli ve belki içindeki ruhu da gitmeli. Ne kadar bidirek zat adam özünün Huday Taala'nın beren vaktına Huday'ın tanıman ömrünü geçirmeli. Huday çağırman ey Rabbim Allah deyip Huday çağırman ömrünü geçirmeli. Özün yoktan bahara getiren Rabbi, ırsıl veren Huday'ı, gelşik veren Huday'ı, özünün eyesi, özünün maliki, özünün öwürlip barjak yeri. Şol Huday Taala'sını ömrüne çağırmanı, ya Erhamer Rahimin diýmeni geçitmeli dünýeden. Ol insanlar şu gurrungydy gow düşüneýli inşallah bir kidagaday gurrungydyň alyp gideýin. Gow kulagasyn. Meselen Ebu Leheb we her zamanyň özüne göre Ebu Leheb ba. Meselen kan adamlar ba, kafir ya kafir meňdeş ya fasyk, Hudaýdan gafilla gow düşüneýliň şu gurrungy. Aham häzir onuň ruhy bestebendişede. Qabyň içinde ine beden bestebendişe. Aham awadan gelşigi bolansaň, göz gaşy kulagy bolansaň, oň içiniň ruhuny biz görüp bilemedik. Oň içiniň ruhy necis. Aham işte dünýeden geçenne oň ruhy bestebendiden çykýar. Jesede kabra gaşyn gitdi da, emma ruh çykdy. Mana cehennem oklamasaň başlady yaranak. Inni belli weliyana maňnamedy. Taqlaf andarbat baqiymatast. Çon burun şot suhtan ra alet est. Taqlaf andarbat baqiymatast. Hadir qalafyň içinde. Hadir bestan içinde ruhy. Hemmamizin ruhumuz bestamizin içinde şma. Qalafyň içinde, qiynyň içinde, qabyň içinde. Çon burun şot suhtan ra alet est. Kafir adam ruhu çykdymy? Cehenneme oklamasaň başga da yarana. Ebu Leheb'in ruhu çıkıp yirek barsın. Cennetin haysi uşesine varsın. Ne yüzü bilen varsın. Allah Teala'nın haysi rahmetine girmeli. Ne yüzü bilen barmalı? Biz gününen insan özünün ömrünün vaktinin kadrini bilip de beyik Allah'ın rahmeti ve hidayeti ve nuru bereketinin eteğinde yaşap iman menen öten adamdır. Emme gurrun iyiydi. Kafirlara haber vardı. Olara heyranlı olup qaldılar. Peygamberimizde esirler bilen Medine-i Münevvere gaşyn gelýän ýolla. Welemma raja'an nabiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ila'l Medinetil Münevvere. Peygamberimiz sahabalar bilen 70 tane esir, ikisi öldürüldi, qalanlar bilen Medine-i Münevvere gelýänmiş. Ey musulmanlar mıňçyndäki dersi dikkat edin. Oňam Peygamberimiz ýolda aýdypdyr, palan esir sen sakla, palan esir sen sakla, palan esir sen sakla diýipdir. Şolara aýdypdyr, istawsu bihim hayra. Ey musulmanlar, ey sahabalarym diýipdir. Şu kafir esirler gow saklaň diýipdir. Ey kafir esirler gow saklaň diýipdir. Jeng meydanındaki esirler haşyla. Kafirin ertişinin içindeki kafirler haşyla. İstawsu bihim hayran, şulara gowluk edin diýipdir. Sahabalar näme diýipdirler? Ey bilen imanı näme? Rasulullah bize buyurdy, esirlere ýaxşylyk edin diýenseň, azajyk çörekleri barmışdyk. Hurmalar kenmişdik, çörekleri azmışdyk. Çöreklerin esirlere veripdirler, bize gerek däl diýipdirler. Rasulullah bize buyurdy, size ýaxşylyk edin diýdi diýipdir. Ey kafir adamlara ha. Näme diýip son Rasulullah buyurdy bize, şulara ýaxşylyk edin diýip aýtdy diýipdir. فكانوا إذا تعشوا أو تغدوا آثروهم بالخبز والخبز معهم قليل. Subhana Şam yolu yerlerine çöreklerin esirleri verýärmişdikler. Öýler çöreksiz hurmaýärmişdikler. Näme diýip Rasulullah jan bize ýaxşylyk edin diýip buyurdy diýipdirler. Ve kanu yahmilunhum ve hum yamshun. Kaza fil magazi lil waqidi. Oham yolda gelýär qala esirlerin diýämindir ýärmişdikler.
öldürüp piyada qaytyamışdyk. Resulullah bize tapşyrdy, size ýagşylyk edin diýermişdik. Ey bilen kalbinin nuru näme? Ey bilen imanları näme? Ey bilen Allah Taala Resulullah muhabbeti näme? Ey bilen qaharlarynyň ýutuşlary nähilli? Oğrunça yoksa şolar vurulmaly. Oğrunça öldürülmeli, her izahlar berilmeli ki şana. Emma yok, Resulullah bize ýagşylyk edin diýip tapşyrdy diýipdirler. Arnaşmy? Musulman mı hatta galşolar? Yok. Ey öz ýagdaýlarymyz gözläp göreýin. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde oğulgyzyňyza ýagşylyk edin, enataňyza ýagşylyk edin, doganjyklaryňyza ýagşylyk edin diye ey şilara ýagşylyk edip bilýäsmi? Bulary göre Resulullah aýtdy diýip kafir adama ýagşylyk edipdiler. Ey özümiziň doganymyza şey edip bilýäsmi biz? Çörek ba, ölleri ýenakla, asirlere berýärler diye. Ey bilen nagat imanlar qabi, ey bilen nagat merde adamlar. Özüniň doganlymyza şey edip bilýäsmi? Doganla en atamda edip bilýäsmi şunu? Bu husus öýlenenden soňra. Ya özüniň hemsayasyna, ya başga bir musulman doganlaryna ki bu kadar Resulullah janny büýürýe, ýagşylyk göremizakmy doganlarymyzdan? Dogry aýtýan göremizak. Aýa şu sahabalar kafirlerden ýagşylyk görüpdirlermi gowluga diýetdiler. Fakat Resulullah büýürdi diýip etýärler. Fakat Resulullah büýürdi diýip etýärler. Ýagşylyk görmedik-de, qadir Allahyň rezaýaty bar hem şu gowlugymyzda. Bir zinany özüniň adamsyna şizir gowluk etip bilýärmi? Ya adamsy özüniň zinanasyna. Ol dogolluk, ol musulmanlyň arasyndaky ýagşylygy Peygamberimiziň sahabalarynyň arasyndaky gurrunda girjek bolsak, onu bir gurrundan goýamaly. Teberrüken birji dänesini aýdyn, gysgaçyk kylny. Inni yankuruna kafirlaryň arasynda, kafirleri owsaklah we tila asirleri Resulullah jan tapşyrdy diýip. Öz aralaryna kini wezde Hazreti Ali Murtada radıyallahu anhum Cafer diýen dogany şehit bolýa, odal gurrun geçenler. Cafer'e tayyar, cennetin içinde uçýan Cafer. Şol şehit bolupdyr, bir neçe çağalary galypdyr. Peygamberimiz sahabalaryny ýüşüripdir. Cafer tayyaryň çağalaryny kim saklajak diýipdir. Sahabalar bir derre oturupdyr. Ya Resulullah men saklajak diýipdir. Ol men saklajak diýip kevin töketmäke ýene bir turupdyr. Men saklaýyn na diýipdir. O da töketmäke beýlen bir turupdyr. Men saklaýyn na diýipdir. Tamam sahabalar näme diýe? Medine'de en garip adamlar men saklaýyn na diýip ellerini aldyrşardy diýe. Şol jemiň içinde en fakir sahabalardy diýe öldürdi. Özleriniň çörekleri suwlar gaýga adamlardy diýe. Medine'de en garip adamlar men saklaýyn diýip diýdi. Näme diýip Resulullah'y hoş etjek bol. Allah Taala'nın rizayetin tapacak bol. Näme diýip şular fakat gurrun bolup galmaly. Näme diýip şular fakat hekaýe bolup galmaly. Hi bolmany özümiziň içerimizden çirim. Eğer hele bir-birini ananmalı, gün beter bolup barýa. Eğer hele bir-birini ananana 5 ýyl oglan şoklu bolupdyr. Häzirden ananana enata ogul gyz şeýle, dogan şeýle. Hemmiz bir-birini betkuman, bir-birini bir zat diýjek ýanyk, diýmäke diýdi. Hulasa Resulullah janyň sahabalary esirler bilen gelýänmişler. Resulullah janyň şulara ýagşylyk edin diýipdir. İslam dinini aýdýan radyny özde. Başyň aýdýan gurrungyny özde. Olar da ýagşylyk etipdirler. Diýämindirýämişdi, piyada gaýtýamışdyk. Çöreklerini berýämişdi, öldür çörekli diýämişdik. Medine-i Munawwara gelipdirler. Asirleri näme etmeli bolmaly? Bir neçe asirleri Resulullah'dan hiç tat almahny, hiç tat diýmän azad etipdir. Ve bir neçe asirleri fidye alıptır. Fidye. Palança mıskal kumuş yörseňiz azat diýipdir. Ve bir neçe asirleň içinde sawatly adamlar barmyşdyk, olara aýdypdyr.
Medine-i Münewwere'de 10 näne çağan muallimi olup sawa döwretiniz azat dipdir. 10 näne çağany esirin ihtiyaryna goýýa, şoňa sawat öwretmeli, ýazyp pozma öwretmeli. Ýaxşy ökde bollamy azat şol esir. Zorlap baýat musulman bolmaly bu gürrüňle ýok. Zorlap bir adam musulman etip boljakmy? Emma esirliň içinde bir adam mamış. Musulni gürrüň ma bireme. Ve kana fil usara Suhayl ibn Amr ve kana khatiban musqi'a. Esirliň içinde Suhayl ibn Amr diýen bir hatip barmışdyk. Yani öwre kudret beýany gawy adammışdyk. Beter gaw kepleýänmişdik. Darqyllyk kepleme duranda döwrünäkiler sukut etýänmişdik. Kafirliň esirleriniň içinde. O hem kafirliň arasynda gürrüň berip Rasulullahny yamallap döwrünäkiler sukut etýän. Esirliň içinde de bebamış. Sonra da musulman bolýar biz. فقال عمر الفاروق رضي الله عنه يا رسول الله دعني أنزع ثنية سهل فلا يقوم عليك خطيبا في موطن آخر. Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh ayıptır. Ya Resulallah icazı ver diptir. Şu Süheyl'in mağrayı dişlerini soğrayın. İndemeylik seni yamallahta bir yerde hatip olmasın. Seni yamallahta kudreti beyanından istifade edip de din, o dinin aydiyan gurrunun evine geçmesin niptir. Icazı ver şu esirin dişlerini soğrayın hemen niptir. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أمثل به فيمثل الله تعالى بي وإن كنت نبيا. Resulullah aydıptır. Men hiçbir insana muslet edmerniptir. Muslet insanın halkatını ütketmek, göz kulak kaşını ütketmek. Şoňa adyna muslet diýeli. İnsanyň yaradylan ýagdaýyny ütketmek. On dişini döwmernipdir. On halkatyny ütketmernipdir. Eger men maňa dagy şey dasam feyumassilullahu taala bi ve in kuntu nebiyyen. Eger men Muhammed Mustafa peýgamber bolsam da Hudaý meni muslet edamasyn dipdir. Ve in kuntu nebiyyen. Peýgamber bolaýyn dipdir. Eger şoň göz gulagyny kesasam Hudaý meni kıyamatda edamasyn dipdir. Hatta meni Muhammed Mustafa bolsam da dipdir. La umassilu bihi. Muslet etmernipdir. On halkatyny ütketmernipdir. On yaradylşyny göz gaş kulak dişine ellermernipdir. İzinden ýöne Rasulullah jan aýdypdyr. İnnehu asa an yaquma maqaman la tadummuhu ya Umar. Qawqulagasın. İnşaallah bi Suheyl'in umid ediýänipdir. Bir gün musulman bolup da kan mehrekan içinde dini İslam tarapdan difa edip gurrun verir, şu taada sen hoş bolardın dipdir. Tekrar edeyin. Umid ediyen inşallah mun dişini degmeyli, dilini degmeyli. Bir gün inşallah İslam tarafından difa edip hutba okuyup kan musulmanlara arka olar dipdir. Özünün kudreti beyanından istifade edip de musulmanlara arka olar inşallah bir gün umid ediyen dipdir. Resulullah jan şonu aýdypdyr. Bugurun qaliya qala ibn Kathir hada huwa al-maqam alladhi qamahu Suhayl bi Makkah al-Mukarramah hina tuwfi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bir gurrun aýdylyn haçan soňram hatip boldukam bi Suhayl musulman bolup. Suhayl soňra musulman bolýar. Sonra Resulullah dünýeden geçenne aleyhissalatu vesselam Suhayl Mekke demişdik. Mekke'nin adamları yine kafir boljak bolupdyr. Resulullah dünýeden geçip Ebu Bekir'in Siddiq halife olup o hem Mekke-i Mukerreme'de bir toğra adam kafir boljak bolupdyr. Ol Suhayl dişi dewüljek bolup dewülmendiren Suhayl orta çykyp keplemäge durupdyr.
Mekke-i Mukerreme'de şondan Mekke'nin emiri bu konu kaçıp gidiptir. Näme adamlar kafir bolup barýar diye ýene de Resulullah aýyrlansa. Ol Hatip Suheyl Resulullah'dan aýtdy da mendan umid edýän bir gün gow ýerde gürrüňmeler diýip. Kan Mekke'nin Mekke'nin adamlar daşyny ýüşürip Hudaý Taala hamd edip Qur'an-ı Kerim'den ayet okuyup gürrüňmerdir. Ya ma'şara Qurayş la takunu ahiran nas islaman ve awwalahum riddatan. Ey Mekke'nin adamlar diýipdir. Özüňiz ýan täze musulman bolluňyz diýipdir. Musulman bolluňyzda ahiri nefer musulman bolluňyz. Kafir boljak bolluňyzda evvelin nefer kafir boljak bolýaňyzmy diýipdir. Näme biýabry boljak bolýaňyz diýipdir. Ay barakallah. Hudaý senden razi bolsun Hazreti Suheyl. Maşallah. Ol Resulullah'dan aýtdy da. Bir gün bu hutba okuyarsan hoş bolarsan ey Ömer diýdi. Özüňiz täze musulman bolluňyz diýipdir. Basymda kafir boljak bolýaňyzmy ey Mekke'nin adamlar diýipdir. Iýdinden ne aýdypdyr? Wallahi Allah bilen ant bolsun men bilýän nipdir be pak din Allah'ın iyi beren dini. Her kim bana arka bolsa Hudaý on arkasy. Bu bir pak din gün dogordan gün matarasely barjaktır. Ve tevekkalu ala rabbikum. Resulullah aýyrly da beýik Allah'a tevekkül edin diýipdir. İmanıňyza gaýym duruň diýipdir. Ve qad jama'akumullahu taala ala hayrikum. O gowadam Resulullah'ın yerine oturdu da diýipdir. فَتَرَاجَعَ النَّاسُ وَكُفُّوا أَمَّا هَمُّوا بِهِ. Adamlar önkü imana gaşyn girapdyr ýene-de. Şeytanın beňdeş pikirleri wujudlarynyň aýyrapdyr. O bukunup gaçyp giden emir ýene orta gelapdyr. Ol asir bolan Suheyl'in gürrüňişi radiyallahu an. Nägadar gawdat adam özüni Hudaýyň bir nimetini Hudaýyň hoş boljak ýerine serf etmek. Hudaý mal berdimi? Malyňy Hudaýyň razy boljak ýerine serf et. Dil berdimi? Dilini sarf et. Sawat berdimi? Sawadyny sarf et. Saglyk berdimi? Saglygyny sarf et. Ulamalar bilen maslahatlaş. Men näme ýol bilen dini hyzmat etip bilýänni? Näme ýol bilen beýik Allah'ın razyçylygyny tapyp bilýänni? Hudaýyň maňa beren nemeti şedi. Emma ikilenji olaqan ders. Muslet gürrüňi. Aw kulak asyň. Gerçi men bu barada gürrüňden çykmaly boljak. Ýöne kän hem ayal we erkek dogullyň soragy. O da şu gürrüň zinana jemaati hala gelin bolsun hala qyz bolsun hala adamsa ejade berýän bolsun ya ejade bermeýän bolsun. Gaş almagy nähilli diýip sorak kän bolýa heýwere. Bir açyk suratynda da bir jogapdy eşitilmänsen ya dogry ya dogry däl ya meselen palan heleý Qur'an nerserýänmişdik dogry diýipdir ya dogry däl diýipdir. Gowgulak asyn. Hudaýyň aýdan hökmi, Resulullah'ın hökmini eşitjek adam gulak asyn. Palani dogry diýdi, palanjy bir zat dogry bolmaýar diýdi, gürrüňe ýyp bermäň. Hazreti Ömer el-Faruk on diýişini döwjekdiňi Resulullah'dan muslet etmerinipdir. Adamın hılqatını yütketmeyene men izadam yok deyipdir. Hudaý her kime bir tüýüşli berýär, onu yütketip bilmerinipdir. Resulullah jan aýdypdyr: "La'anallahu Teala an-namisata wal-mutanammisah." Hudaý lanet etdi, yani Hudaý Teala rahmetinden daş etdi. Gaş alýan zinanany wal-mutanammisah men gaşymy alsana diýip barýan heleýi. Aynı Resulullah'ın aydan söylüş. La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisata. Hudaý lanet etti. Yani rahmetinden daş etti. Dünyada da şol adam Hudaýyň rahmetinden daş, ahirette de daş. En-namisata gaş aýyrýan denana, vel-mutenammisata men gaşymy aýyrsana, ya meselen aýdylýan men gaşym temizlesene, arassalasana diýip barýan denana, Hudaý ikisini de lanet etti diýipdir. Hi Kur'an'da yok onu bu gürrün diye vaydiliye. Hudu Kur'an-ı Kerim'de var. Metni Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelami Suriye Nisa 119. ayeti. وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ
halqallah. Şeytan aydıptır. Hudaýyň huzuruna qasam çyp aydypdyr. Ey Rabbim dipdir. And içýän sen menen dipdir. Adamlara bar waswas ederin. Bu kadar waswas ederin. Bu kadar waswas ederin. Sen menda suwdyňma? Sen bizre araýaş etmeseň pul ýerden çykarmaly. Azy ölmelimi sen näerin dipdir. Sen gelişike girmeseň, halka wara bolmasaň bolmarahym diýerin. Bu kadar girerin dipdir. Fala yugayyirun halqallah. Hudaýa sen yaratşyňdan nady ütgetdirerin şol adamlar dipdir. Sen bir gaş berdiň, şol nady gerçeksiz kökederin gözlerine dipdir. Ya gerçlerine, ya bazılarına, çigirlerine hakub yettirerin dipdir. Özlerine gerçek berdirtjek bolup dipdir. Fala yugayyirun şol adamlar ütgederle halqallah, Hudaýyň goýan halkyny. Ya'iduhum ve yumannihim. Aýadyň ýyly şeytan olara wa'de berýär, şolara hay howasy oklaýar. Ajap gelişikli boldun. Döwreginde şeytany mendeş inni gelişikli boldun. Inni ýüzüň arasda boldy. Inni bir meýline pul jady geldi. Ya'iduhum ve yumannihim. Arzuwa oklaýar. Ve ma ya'iduhumuş-şeytanu illa gurura. Allah aýdýar. 120-nji aýada. Şeytan olara allapdy. Ya'iduhum ve yumannihim ve ma ya'iduhumuş-şeytanu illa gurura. Resulullah açık aýtdy, ýankyda Allah Taala'nın kelamy. Emma şoň gurrun içinde bitin qaşyma arassalajak diýip at bolýar. Gowqulagasyn. Temizlemek ady bar. Näme qaşyň temizlemäňdirsiň? Näme qaşyň arassalamaňdirsiň diýip. Şu aýdylýan gurrunly kime aýdylýar? Hudaýa we Resulullah imany bar adama aýdylýar. Hudaýa Resulullah imany ýok adamyň gurruny öz başyna ahym. Hudaýa we Resulullah imany bar adam gow bilýändir temizlidigi adamyň gözi haramdan temiz bolsa, adamyň gulagy haramdan arassa bolsa, adamyň dili Hudaýyň haramyndan arassa bolsa, adamyň el ayagy Hudaýyň haramyndan arassa bolsa, adamyň kalbi Hudaýdan gaýrydan arassa bolsa, adamyň kalbi beýik Allah muhabbeti bilen ýalpyrlap dursa. Mene her musulman bilýär ki, näjire oň adyny arassalyk diýip aýtmaly. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde Sebbih ismaň içinde hemmemiz bilýän suramyzda. Qad aflaha man tazakka. Arassa adam gününni diýipdir Hudaý Taala. Arassalygy dine düşündirjek bolýarmy ýa-ni eji insan? Arassalygy Hudaýy düşündirjek bolýarmy? Arassalygy Resulullah düşündirjek bolýarmy? Arassalygy Qur'any düşündirjek bolýarmy? Hudaýy aýdýar, "Qad aflaha men tazakka." Her kim temiz bolsa gönünni diýär Hudaý Taala. Tazakka arassa bolsa, ýani göz gulagy haramdan arassa bolsa, el ayagy haramdan arassa bolsa, kalbi haramdan arassa bolsa. Näme diýip oňa temizlemek diýip at goýmaly? Musulman adam haýsy dillen aýtmaly? Ondan açykraga da aýdýyn. Gulagasyn. Ayallyglymdy düşündürün. Düşünmäne diýenler umydymyz şeýledir inşallah. Bir ýerde, meselen şu oturan ýerimizde 1 kilometrlik ýerden hafa jup akyp barýan bolsa şoň ýygy gelermiş tak. Gelmez. Bir 20 metrden 30 metrlikden bir nejasatyň hafaň ýygy gelýär. Şu temizlemek diýen gow açyklap aýtyp bereýin. Bir jubun, bir nejasatyň, bir hafaň ýygy 20-30 metrlikden daşdan gelmeýär. Bar gelýän bolsa 1 kilometrlikden gelsin. O şäheriň hafasynyň ýygy şähere gelmez. Mene hemmemiz bilýäs. Imma haram zadyň ýygy, imma günah işin iyisi, imma Hudaý Taalaň lanet eden bir iyisi, qaşyn almak iyisi, bağışlan zina etmek iyisi, araşmak iyisi, ve her zady ki Hudaý haram eden bolsa, belki bu yaş aseman ta berrevet, ber demaqi hur rizvan berşevet. Imma bir adam bir haram işi sevara, şoň hafalygynyň iyisi, şoň haramlygynyň porsysy, şoň haramlygynyň anqysy baryp behiştiň çimnäki hur gyzlaňdy burnuna barýady. Belki bu ýaş bir aseman ta berremet,
ber demağı huru rizvan ber şevet. Cennetin kapısındaki duran perişteleri de var ya yaşan iyisi. Ey bir Müslüman haram iş et yanmamalı. An kıyade iyisi geliyor diye açıkladı diye. Ber temizledi, arasladı. Neme ödümü ağlamalı. Yani neme? Müslüman adam ödün haramdan arastalar. Haram an kıymadan arastalar. 7 kat asmanın içinde porsimadan ödün arastalar. Beheştin içindeki hurgiylara an kıyıp barayan iyisen ödün arastalar Müslüman adam. Belki bu yaş asimanha berrevet ber demağı huru rizvan berşevet. İn necaset bu yaşayet bir istkam. Bir necasete fad bir 20 katama çeli geliyor. Bir necasete 30 kadama çeli geliyor. Emme haram necaset, emme haram iş etmek, meselen karşın arasaladı. Şon haramının iyisi 7 kat asmanını dolduruyordu. Huda yaydı Kur'an-ı Kerim'de. Kad eflaha men tezekka. Arassa olan adam uttu diye. Ahir kurrun daydın koy kamil olsun kurrun. Halk diye. Ne etmeli? Ulu millet alıvati. Ey Müslüman, ey mümin. Yani Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de aydıp tuqa, Resulullah'dan aydıp tuqa, haramdığının necasetini düşünüp tuqa, yine de özünde yeki Huday'a cevap kuh olmalı, Huday'ın yaradan formasını ütkötmeli, yine de halka vara demeli. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, ondan bana nâme diyecek? La tequmu s-sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah. Resulullah can aydıptır. Kıyametten önçak bir zaman mı olacak? Yerin yüzünde bir nefer tapılacak değil. Bir cegedik Allah desin. La tequmu s-sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah. Kıyamet bulmaz. Ta inki yerin yüzünde bir nefer tapılmaz Allah desin. Aya şu yağda yerse halka etmeye deyip Allah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Bismillah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Rabbin Allah'ın çağıracak değil mi? Nemeden çireyim adam öğüdünü ağırlamalı. Adam öğüdünü ağırlar. Rabbim Allah'ına Allah bulmadı ahim. Öğüdünü hafa, Hudayın icazı vermedik haramladığını bulamalı. Şol haramı da öğüdünü temizlemek aat vermeli. Öğüdün arasalamak aat vermeli. Bitir girişiksiz zelmay. Bitir kıyamette utanışlı olmarma işli adam. Hudayın haram diyen de adını temizlemek deyip aat vermeli. Hudayın niciyet şirat diyen de adına yok arasakim bir zat deyip aat vermeli. Adamları oraya olacak. Halka oraya olacak. Halka oraya olacak bolsa bir vakti yerin yüzüne Allah diyen tapılacak değil. O şonda da kıyamet olacak. Resulullah'ın aydan dedi. Adamla aytmaya deyip de aytacak değil mi kan? Ze sevdayı in puşemo an khorem ne perdahtem ta qam din khorem ze danandegan bişno emruz qaul ke ferda nekiret befurset behaul be sevdayı in puşemo an khorem ne perdahtem ta qam din khorem onu yiyin, mun için, mun giyin nip barşına dinin yadından çıkarama. Din, Hudayın razıyçılığını deydiği. Onu yiyecek, onu giyecek, o gelişikli deyip barşına Hudayın yadından çıkarama. Zedanen degan bişnu emruz qaul ke ferdan nekiret bepurset behul. Şun eştegal, şun yürüğüne yazsan da yazmasan da ertikun münker nekir soracaktır. Huday Teala'nın memurları soracaktır. Şonlara rahat cevap verirsin. Huday Teala nuri imandan ayırmasın inşallah. Huday Teala özünün ve dostlarının muhabbetinden ayırmasın. Huday Teala özüne yakin ediyen amallan ayırmasın inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat, vatanımızı emniyet, iman avraydan ayırmasın. Ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden ayırmasın. Musafiratta, qurbatta, hizmette ve başka müşkilli doğalla beyik Allah asan etsin. Huday Teala merizlerimize şefa versin. Güziyerleri de Huday kuvvet versin. Daş yurtlarda halal ırtkallayıp gelip berelleri de Huday Teala olca bilen iyiliğine öğrilmelesin inşallah. Bir alhamd kulu valla Suriye Felak ve Nas koşup okuyayım. Ötüllerin ruhuna bakşesi dua edeceğiz. Okuyuverim.